Hantawirusynyň kruiz gämisindäki ýaýramagy birnäçe yklyby gurşap aldy. Bu wirus häzirki wagta çenli adamlaryň arasynda seýrek ýagdaýlarda geçip bilýän ýeke-täk wirus hökmünde tanalýar. Kesel agyr geçýär. Näsaglarda gyzgynyň ýokarlanmagy, aşgazan-içege näsazlyklary, öýken sowuklamasynyň çalt ösmegi we ýiti dem alyş ýetmezçiligi sindromy ýüze çykdy. Halkara saglygy goraýyş guramalary MV Handius gämisindäki wirusyň ýaýramagyna gözegçilik edýär. Sebäbi ýolagçylaryň bir bölegi Kesel resmi taýdan anyklanmanka gämini terk edipdir. Bütindünýä Saglygy Goraýyş Guramasynyň maglumatlaryna görä, häzirki wagtda gämide berk öňüni alyş çäreleriniň astynda 23 ýurtdan bolan 146 adam galýar. Olaryň arasynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 17 raýatam bar. Gämi Kanar adalaryna tarap ugur alýar. Emma Kanar adalarynyň prezidenti Fernando Klawiho ýerli ilata abanýan howpy sebäpli gämini kabul etmekden ýüz öwürdi. Muňa jogap hökmünde Bütindünýä Saglygy Goraýyş Guramasynyň Ispaniýanyň bortunda birnäçe ispan raýaty bolan gämini kabul etmek boýunça ahlak we hukuk taýdan borçludygyny aýtdy. Bütindünýä Saglygy Goraýyş Guramasynyň taýýarlyk gyssagly çäreler boýunça baş direktory doktor Abdyrahman Mahamudyň bellemegine görä, jemgyýetçilik saglygy goraýyş çäreleri we halkara hyzmatdaşlygy berjaý edilse, wirusyň ýaýramagynyň çäkli bolmagyna garaşylýar. Sizi dünýäniň hem-de ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmenportal bilen galyň! Bize agza bolmaklygam unutmaň!